وإذا طلقتم النساء فبلغن أجلهن فأمسكوهن بمعروف أو سرحوهن بمعروف ولا تمسكوهن ضرارا لتعتدوا ومن يفعل ذلك فقد ظلم نفسه ولا تتخذوا آيات الله هزوا واذكروا نعمة الله عليكم وما أنزل عليكم من الكتاب والحكمة يعظكم به واتقوا الله واعلموا أن الله بكل شيء عليم. ووقتی که خاتونunuz talaq etseniz, pes iddetleri tamam bolmağa yaqin barsa, muddetin ahiri bolsa, pes şolarni yaxşı formunda rucu edip, yaxşı muaşeret etmek için saklan, ya da yaxşılık bilen göverin. Olarni şolara zarar bermek qaradı bilen saklaman. Ve her kim şolarni şu tariqa maşaqqatga qoyjak bolup rucu edip saklasa, onda ol adam özüne zulmetdigi bolar. Ve Hudanın ayetlerini oyun hesap etmeyin, şondan gafil bolup. Ve Hudanın size beren nimetlerini ve eden ihsanını yad edin. Ve yad edin size nazil eden kitabını ve hikmetini, şoların vesilesi bilen size vaaz edip nasihat berýän halda. Ve Allah tebarak ve Taala'dan ve şonun azabından korkun ve bilin Allah tebarak ve Taala hemme zatni bilýändir. وَإِذَا طَلَّقْتُمُ النِّسَاءَ فَبَلَغْنَ أَجَلَهُنَّ فَلَا تَعْضُلُوهُنَّ أَن يَنكِحْنَ أَزْوَاجَهُنَّ إِذَا تَرَاضَوْا بَيْنَهُم بِالْمَعْرُوفِ ذَلِكَ يُوعَظُ بِهِ مَن كَانَ مِنكُمْ يُؤْمِنُ بِاللَّهِ وَالْيَوْمِ الْآخِرِ ذَلِكُمْ أَزْكَى لَكُمْ وَأَطْهَرُ وَاللَّهُ يَعْلَمُ وَأَنْتُمْ لَا تَعْلَمُونَ. Ve her vakti ki hatunlarınızı talaq etseniz, pes şoların iddeler tamam bolsa, pes şolarını öz avvalqı ärine barmaktan men etmeyin. Ey hatunların velileri, vakti ki şolar öz aralarından bir-birini barmağa razı bolsalar, şeriatga mutabık yol bilen. Şu nasihatleri sizlerden ol toğur adamlara aydılar ki, Hudaga ve kıyamet gününe imanı bağ bolsa, yankı hukum bilen ve nasihat bilen amel etmek sizin için neflidir ve hem pakraktir men etmekten. Ve Allah tebarak ve Taala size nefli zat bilýändir ve siz bilýän däldirsiniz. وَالْوَالِدَاتُ يُرْضِعْنَ أَوْلَادَهُنَّ حَوْلَيْنِ كَامِلَيْنِ لِمَنْ أَرَادَ أَنْ يُتِمَّ الرَّضَاعَةَ وَعَلَى الْمَوْلُودِ لَهُ رِزْقُهُنَّ وَكِسْوَتُهُنَّ بِالْمَعْرُوفِ لَا تُكَلَّفُ نَفْسٌ إِلَّا وُسْعَهَا لَا تُضَارَّ وَالِدَةٌ بِوَلَدِهَا وَلَا مَوْلُودٌ لَهُ بِوَلَدِهِ وعلى الوارث مثل ذلك فإن أرادا فصالا عن تراض منهما وتشاور فلا جناح عليهما وإن أردتم أن تسترضعوا أولادكم فلا جناح عليكم إذا سلمتم ما آتيتم بالمعروف واتقوا الله واعلموا أن الله بما تعملون بصير. Süydemdirýän hatunlar ewlatlaryny 2 ýyl kamil emdirsinler. Şu hukum süydemdirmegiň muddetini tamam etmek isleýän adamlar üçindir. Bu oglanlaryň atasyna lazımdyr emdirýän eneleriniň iýjegini we geýjegini bermek orfa wara, taqatyna wara hiç bir adamga taqatyndan ziýada teklif edilmez. Oglanyň ejesine oglany sebepli zarar berilmesin we oglanyň atasyna da oglan sebepli zarar berilmesin. Atasyna lazım bolýan nafagalar
oğlanın varislerine de lazımdır. Pes eger ata we ene ikisi öz aralarında maslahatları bilen oğlanny süýtden kesmeli bolsalar, pes şu suratda şolara günah ýokdur. Bu eger awladyňyzy başga bir süýdemdirýän hatunyga emdirtmegini isteseňiz, pes size günah ýokdur. Wagtyke emdiren hatynyga bermeli bolup iqrar eden zadyňyzy özüne tehwil berseňiz urfa bolar. O Hudadan gorkun we bilin, Allah tebarak we taala sizin etdiýän ameliňizi görýändir we bilýändir.